Ine, Baýram Jütdiýewiň aýdyşy ýaly, bagşyçylyk sungaty biziň türkmenimizde gadymyýetden hem belent, şu günki gün hem beýik şol. Ýöne şoňa goýulýan hatyra edil şoň özi bile deňdeş, egindeş. Şoň üçin hem şu gün-hä biz sazymyzyň şu günki, edil zamanamyzyň şu günki uly wekilleriniň biri, hormatly bagşymyz Aman Gowşudyň 50 ýaşyny dolmagy mynasybetli şu ýere üýşdük. 50 ýaş diýilýän bagşy üçin-ä asla ujypsyz ýaş. Bagşylara gowy joşup aýdym aýdanda 100 ýaş, iň azyndan 150 ýaş berilýär. Şoň üstüne menem bagşylaň öýüniň adyndan, şo taýa barýan bagşylaň adyndan menem bir 50 ýaş goşýan üstüne. Şoň bilen 200 bolýar. Şoň üstüne-de şoň içinde ýene bir 50 ýaş bar. 250 ýaş. Şüýem ynha şol 250 ýaşyň gapdalyna ýene müň ýaş goşýan Magtymgulyň edep kitaby. Şuny Amanjan ine men saňa gowşurýan. Ýören adam ýene geljekde-de şu Magtymgulydan gaty daşlaşmaz. Uzak ýaşa.